Bolşun ýaly kabul etmez bar adam. Biri ýuwan biri şor kabul eder. İşin bitirişine göre her adam biri ejir biri zor kabul eder. Üt göçek bolarlar özlerine göre. Boyun bolsaň derrew goşarlar süre. Möjek bolsaň çıkararlar çalp gyra. Tanaman bakanlar şiir kabul eder. Biri fağı aydar, biri hem çepi. Peýdasyna göre tapıp müň gepi. Sen işin düşenne düýünki giň gapy, horajyk göwräňi dar kabul eder. Uvak hem de giňdir durmuşyň ýoly. Ýaşa ber özüňi görärek häli. Ýatda sakla seni şu bolşuň ýaly. Bira ejeň biram yer kabul eder.